Gowhur pursatlar. Ullun mirine eni zahan yağtılmanqa balıqçılan biri deniz yakasyna gezim etmäge çykypdyr. Suw tolkunlarynyň kenary ýuýan ýerine ýörep barýaka birdenkä bir zada büdüräp gidipdir. Ayagynyň astyna seretse, oňy uşak daşlardan doldurlan bir haltajyk ekeni. Balıkçı awtoryny bir garap goýup durdy, günüň dogoruna garaşyp başlapdyr. Daň atdygy ol deňde tor taşlamak ekeni. Ol ýanky haltany ýaltalyk bilen ýerden götürüp eline alypdyr. İçindäki daşlary bir-birden suwa zyňmaga başlapdyr. Daşagazlar suwun ýüzüne galtaşanyny bir enahy ses edýär eken. Balıkçy şol sesiň hatirasyny bir küç daş, emme daşlar diýen ýaly suwa zyňypdyr. Eline ýekije daş alypdyr. Şo wagt günüm dogupdyr. Töwerek aýdyňdan başlapdyr. Balıkçyň aýatynda bolsa deňze oklamaly in soňky daşagaz bardy. Ol daşagazyň mok üçin häzirlenenini görýän zadyny hiç ananyp bilmändir. Oň elindäki daş gowhur bölejik eken. Büýük hut şeýle bolupdyr. Balıkçy bir halta gowhury suwa zyňyp oturan ekeni. Balıkçy bu täleýini, şolsuzlygyny, özüne gerek zatlary tanap bilmeýänligine ýükünüpdir. Ayaklaryny çolaşyp, balıkçyny büdüreden bir çuwal baýlyk, oň durmuşyny göz görteli üýtgelip biljekdi. Ýöne garaňkylygyň içindäki hiç bir zady saýgarman, olary birme-bir deňze oklan balıkçyň hut özüdi. Her näme bolsa-da, bu balıkçy bagtly ekeni. Oň eline bir däne gowhur alypdyr. Deňze oklamagyndan ozal, ýagtylyk bu gowhury ýalpyllatdy. Hemde bu pursada düşünmäge mümkinçilik döretdi. Şoňa özüm uly nesip ahyry. Bagtly adamlaryň ykbalyna güneş ahyry dogýandyr. Olaň elindäki gowhurlary ýalpyllatmak üçin, hatda muň üçin epes wagt garaşmaly bolsa-da. Ýöne durmuşyň ähli pursatlaryna da özüňe oklanan gowhur nesibelerini adaty daş saýyp deňze oklap otursaň, ýa-da durmuş gymmatlyklaryna beperway baksaň, onu ömrüň manysyna, mümkinçiliklerini düşünmegin mümkin. Ýitirilen pursatlary däl-de elindäki mümkinçilikleri seret. Belki ýene bir az wagtdan soň jahan ýagtylar. Hemde sen özüňde uly mümkinçilikleň, pursatlaryň bardygyna, bagtlydygyna, ýalkananyňa aýdym göz ýetirersiň. Onsoňam durmuş diňe bir küpürsäp duran toprakdan ýa-da daşlardan ibarat däl. Olaň arasynda basyrlygy ýatan hikmetlerine gara. Egerde sen özüňi mazaly synlap, teljerip, özüňe nazar salyp bilseň, şu wagtam tutuş ömrüňi nurlandyrjak gowhur pursatlary eýediňi bilersiň. Ol meni tanar. Kömür magdanlarynyň birinde bir oglanjak irkkä bolup liftin ýokary çykaryna garaşyp oturan ekeni. Bu oglanjagyň tinkesini bir nokada dikip oturmasy magdan gözegçisiniň ünsüni çekipdir. Sen bu ýerde näme işleýän diýip gözegçi oglanjakdan soranyna ol kakama garaşýan diýip jogap beripdir. Sen munşa adamyň içinden kakany tanap bilmersiň. Häzir olaň ählisi bir meňdeş eşikde. Bir meňdeş başyapdy. Ýüzleri kömür tozlaryndan ýaňa gara göz bolup çykarlar. Gowy öýüňize gaýt. Kakan özü barar diýip gözegçi oňa maslahat beripdir. Ýöne kakam meni tanara diýip oglanjygam raýyndan gaýtmandyr. Bu jogap gözegçini haýran galdyrypdyr. Bir meňdeş libasly ýüzlerçe adamyň içinden bir wada saýgaryp bilmese-de, kakasynyň özüni tanajakdygyny, ýanyna geljekdigine bolan anamynyň güýçlüdigine göz ýetiripdir. Eýsem şeýle puta anam biziň her birimize mahsusmy? Durmuşyň ähli pursatlaryny, özümiziň tenha dälligimizi biz görüp bilmeýän bolsagam,
bagtly nesiben biz görýändigini, on hut häzir ýanymyzda peýda boljakdygyny ananyp bilýäsmi? Durmuşda hemişe şol jogaby özüňe hemra edin. Sen onu bir wada saýgarmasaňam, sana ýazylan bagyt, üstünlük hem şowluluk seni hökman tanar. Seni hökman tapar. Esasy da anan we umyt bilen garaş. Kudratın kımmati. Oğlancıklan biri eline düşen ağıvlıq dengesini kitaplarının aslında yığışırıp koyan kapçığının içine salıptır. Yine biraz toplasam, belki kudratı satın almağa yeter deyip uludan dem alıptır. Aradan bir neçe gün geçiptir. Hem de oğlancığın kapçığı yine 5-10 tengelik kalınaptır. Her näme de bolsa bagtymy sinap görüň. Ýa-da şoňa düşünje kudratı satyn alaryn nipdir. Ol goloýdak dermanhananyň birine barypdyr. Boy zordan ýetýänligi üçin ökçesini gallyryp, ýanynaky ähli pulunu uzadypdyr. Maňa şoňa düşýän kudraty beräýin diýipdir. Dermanhanaçy bu kijijik oglanyň näme soraýanlygyny bir wagda aňşyrmandyr. Näme gerek diýdiňiz? Men düşünmedim diýipdir. Maňa kudrat gerekdi diýip, oglanjyk soragly gözlerini dermanhanaça dikipdir. Kudrat? Ýöne bu ýerde diňe derman satylýar ahyry. Kudraty başga ýerden gözlemeli bolaýmasyn diýip, dermanhanaçy bu oglanjyk bilen has içkini gyzıklanyp başlapdyr. Ýogsa da kudrat saňa näme üçin gerekdi diýip sorapdyr. Men bir ýarawsyz jigim bar. Kakym ejem özara gurrun edenlerini indi muny diňe kudrat halat edämete diýişdiler. Men şoňundan başlap olara kömek edeýin diýip süýjü satyn almagym üçin özüme berilen pullary toplap başladym. Şoňa näme kudrat düşdi satyn alyp kakym ejemi begenleretim elýär diýipdir. Bu sözler dermanhanaça ýeti täsir etipdir. Ol oglanjygyň elinden tutup, "Ýör gowsy, meni öýüňize alyp bar. Belki de men size elimden gelen kömek ederim" diýip dermanhanaçy oglanjyga teklip edipdir. Soň olar biletler kesip oglanjygyň öýlerine gidipdirler. Dermanhanaçy öýüň ýagdaýy bilen tanyşypdyr. Hem de olan körpelerini kömek etmegi öz üstüne alıpdyr. Asıl şol dermanhanaçy bu yerlere Lukman dostunu görmäge ziýarata gelen, ýurdun şol gurdan ýürüýtüleşen iň tanymal Lukmanlarynyň biri ekeni. Hut şol gün dostunyň bir zerur iş çykanyny üçin oň ýerine dermanhanada öz oturmagyny towuk edipdir. Bir näçe Lukmançylyk şäherlerinden hem imlerinden soň oglanjygyň jigisi mesemälim gowulaşyp derdinden gutulupdyr. Bu kıssadan nämeler öwrenip bolýar? Durmuşda tötenlik ýok. Her bir zadyň özüne ýetik sebäbi bar, hikmeti bar. Niyet bilen anamyň magnitin kıyalı ukuyu hem gücü vardır. Kudrata bolan anam edil magnit ýaly bolup onu özüne çekýär. Onu garşylamaga bolan niyet bolsa alnyňa getirýär. Hemme zat özümüz bilmezden taýýarlanyp, taýinlanyp, hasyl bolup başlaýar. Iň esasy zatlaryň birem ene talaňyzy özüňizden uly kişiler begenlermegi, olara ýagşylyk etmegi ömrüňiziň baş maksadyny öwrüň. Şonda kudratyň özü ýanyňyzda häzir bolar. Matematika dersi. Ýokary okuw mekdepleriniň birinde talipler matematika sapagyna girip, giňiş auditoriýanyň içinde ýerlerine oturupdyrlar. Izki partada oturan hem de uzak gijeler sapaklaryna taýýarlanan talipleň biri özüni uqa basmarladyp irkilenini duýman alypdyr. Sapagyň ahyrynda beýlek talipleň gowurdusyna oýanyny mugallimyň taýtan ýüzüne ýazan iki sany meselesini howul hara göçürüp destine sapakdan çykypdyr. Öýüne dolanyp gelenden soň
Helki iki meselenin çözgüdü doğrultusunda pikirlenipdir. Olar şeýle bir sylsyrym lekeni. Ähli güýç gaýratyny sarp edende de goşmaça maglumatlar, bilimler bilen üstünü ýetirmeseň hiç çözülürjek dälmisin. Ol gerek esbaplaryny alypdyr da kitapxana tarap ýola düşüpdir. 4 günden soňra zordan birinji meseleni çözmegi başarypdyr. Mugallimyň şeýle agyr öý işini tapşyrmasyna da hiç düşünüp bilmändir. Inniki matematika sapagyny hemme talipler yerli ýerine geçip oturupdyrlar. Ýanky talip mugallimyň ýanyna baryp, diňe birinji meseleni çözendigini, ikinji meseleni çözmäge wagt tapmandygyny, çünki bir meseleň özü üçin 4 günni sarp edendigini aýdyp ötünç sorapdyr. Ýene az ulak puryja berse, ikinji meseleni çözmäge synançakdygyny ýaňzydypdyr. Mugallim bu sözleri geň alypdyr. Ol taliplere hiç ýyly öý ýumuşyny tapşyrmandygyny aýdypdyr. Taýtaň ýüzüne ýazan 2 tane meselesi bolsa, häzir kuneçenli almy çözgüdi tapylmadyk meseledigini, alymlaň başarmadyk zadydygyny aýdypdyr. Alymlaň aglabasy bu meseleň kynlygyny bilenlerinden soňra azawluk dümtünme bilen kanagat edip, şondan aňra etlemäge synançy bolup görmän ekenler. Sebäbi olaň aňyny on kynçylygy hakyndaky anam mazaly berkän ekeni. Egerde bu talibam şol gurrunlar öňünden eşden bolsa, köpleň aňyny eýelen düşünje bilen kanagat ederdi. Hem çözmäge de synançmazdy. Ansanna şeýeksiz başarnyk bar. Ýöne köplenç halatda dürli düşünjeler, pikirler bilen öz ukuyup başarnyklaryna özleri serhet goýýarlar. Ummasyz ukuyuby bir çäkli meýdanyň içine sygdyrmaga çalyşýarlar. Eger desen, istenlik bir mesele kyn röýsseň, ol kyn ýalam görünür. Eger mümkin röýsseň, her näçe kynam bolsa, çözmegiň höttesinden gelersiňiz. Durmuşyňyzdaky kyn sözüni mümkin sözü bilen çalyşsaňyz, has köp zatlar azanarsyňyz. Merteben bahasy. Bir gezek gadim eýamlarda baýlyk, ilm we mertebe üçüsi bir saçagyň başyna jem bolup, özara gurrunga gyzypdyrlar. Baýlyk özüni magtap başlapdyr. Men adamlara täsirim ýüren uly. Olary parlaklygym bilen özüme çekýän. Her bir ýagdaýda meni ýatlamaga, maňa arka diýremäge mejbur bolýarlar. Köp kynçylyklar men bilen çözülýär diýe. Men ýok ýerimde argynlyk, tukatlyk hökm sürýär diýipdir. Soňra alym söze başlapdyr. Men hemişe akyllar bilen iş salşýan. İşleň çözgüdüni, paýhasyny, mantyk hem düzgün kanun bilen çözmegi başarýan. Hatta baýlyk gazanmagyň ýollaryny men salyk berýän. Bisowatlyk, garyplyk, söküllük ýaly dertlen garşysynda da berip görüşýän. Adamzadyň geljegi üçin derur zatlaram meni öwredýän diýipdir. Soňra söz gezegi mertebe ýetipdir. Ikiňize de hormatym uly. Ýöne mertebeň ýok ýerine baýlygyňam, alymdarlygyňam bahasy egsilýändir. Mertebeň bahasy ören uly. Ol satylmaýaram, satyn alybam bolmaýar. Kim mertebeli bolmaga jan etse, oňa özümi bagş edýän. Kim meni harlasa, menem ondan ýüze gurýan nipdir. Soňra olar hoşlaşyp, birek bilen diýdarlaşyp durmagy arzu edipdirler. Biz biregi nireden tapyp bilersiz soraşypdyrlar. Men gitsem meni baýlyň mülkünden, täjirliň howulsundan gözlen taparsyňyz diýip baýlyk dillenipdir. Men gitsem meni mektep medreselerden, alymlaň söhbetinden gözlen taparsyňyz diýip alymam öz salgysyny beripdir. Mertebe näme diýjegini bilmän dymyp duruberipdir. Sen näme hiç tat ýaňzydan ok. Gitseň biz sen nireden taparsy diýip soranlaryny ol men gitsem taýdyp dolanmaryn. Men bir gitsem
meni hiç yerden tapmarsınız deyip cevap beripdir. Durmuşda ehlimize gerekli hükmanı kımmatlıklar var. Olan birini yukarı tutup, beyleksini peselder yallar. Hersi öz ornuna juda ehmiyetli. Emma almada, baylığa da, mahlası yaşayışa, durmuşa da has kamil övüşkün şayan zatlan biri mertebedir. Özüňe anan. Metro geçelgelerinin birinde hortat bedenli bir buğday renk oğlancık kalam satyan ekeni. Ötün geçen onu mehr mülaqat bilen baksa da ol oğlancıktan hiç zat satın almayan ekenler. Günlüň birinde bir işoğurun yolu hut şu yerlerden düşüpdir. Ol bu oğlancığı görüp nevsi ağırıptır. Onu kömek etmek ister, on kisesine $100 pulu salıptır da metro minmäge hoğuluqtır. Ayağını içer salanam şol ekeni. Birdenke bir zatlar kellesine gelen ýaly izine öwürlüpdir de ýan oğlancıgyň ýanyna gelipdir. Oğlancıgyň öňündäki kalamlardan bir näçesini eline alıp ötünç sorayan eheňine pulunu töle kalamlanma almagy unutupdyr. Senem edil men ýaly işe ura adam. Haritlaňy satýan. Üstesini diýen makadan satýan diýip ýene de destine metro münüp gidipdir. Aradan epesli ýyl geçipdir. İşe ura adamlaň maslahatyna helki ýaş ýigdekçe ýanky adamy gözläp tapypdyr. Siz meni tanaýanam därsiňiz. Menem siziň adyňyzy bilemok. Ýöne sizi hiç wagt ýadymdan çykarmarym. Çünki siz maňa men näýle adamdygymy ýatdatdyňyz. Ýoksam şo pursatlar içenni men özümi ýöne köý bir kalam satýan, işi şowsuz bir kişi hökmünde görýärdim. Haçanna siz maňa meniň hem edil özüňiz ýaly işe ura adamdygym marada aýdaňyzda men dünýämde ul özgörçlükler bolup geçdi. Özüme bolan hormatym anamy martyp başlady. Pikirlem üýtgödügi saýy durmuşa hem dünýä bolan garaýşymam üýtgödi. Men şol günden soň özümde işe ura adamyň ruhuny üýtüp başladym. Şo pikir bilenem ýaşadym, zähmet çekdim. Bugün bolsa siz ýaly adamlar bilen bir ýerde duşuşmak bagtym meýesser etdi diýipdir. Danalan bir ýerine şeýle bir hikmetli söz bar. Adamlaryň köpüsi özgöleň özlerini bildiren ana mesatyny gözüňünde tutýan derejelerinden hem has uzaklara gitmegi başarýarlar. Yürekden syzdyrlan söz, bildirilen anam, insanyň durmuşyny uly öwrülüşi etmäge ukypdyr diýär. Biz özümüz hakda nähil pikir edýäs? Ýa-da biz bu wagtymyzdan hem has köp zatlary başarmagy ukypdygymyza ananmak üçin kimdir biriniň durmuşymyzda peýda bolaryna garaşmalymy? Geçmişde nähil wakalaň bolanlygyna üns berme. Sen diňe şunuňy geljeňe gara. Nähil adam bolmak isteýän bolsaň, şol ruhda hereket et. Sen durmuşyň has owluga tarap özgörmek üçin beýleki adamlaň dälle ilki bilen sen özüň özgörmegin gerek. Sen düýnüňi hiç wagtam üýtgödüp bilmersiň. Sen şunuňy üýtgötmek kyn düşer. Emma öwrenmek, özleşdirmek arkaly geljegiňi üýtgödüp biljekdiňe şübhe ýokdur. Durmuşda has köp üstünlük kazanmak üçin öz başarynyňa iň bolmanyna bir götürüm ýokary baha ber. Geljekde näme bolup bolmazlyk sen öz elinde. Danalan hikmetli sözlerine şeýle diýilýär. Hemişe beýik maksadyny nazarlap öňe ýörü. Anam bilen ilerle. Güýç gaýratyny, arzulaňy amala aşyrmaga gönükdir. Sen ýa-ha üstünlük kazanarsyň, ýa-da öňkülüňden has köp zat öwrenip bir gez beýgelersiň. Eger sen üstünlük kazanmak hakdaky pikirlere hemra bolsaň, şübhesiz şo pikirler seni arzuly menzilleňe hukman ýetirer. Egerde şowsuzlyk hakdaky pikirler terin gaplan bolsa, onda sen durmuşuňdaky, daş töweregiňdäki
yüzlerce mümkinçilikler görmekten mahrum alarsın. Onsoňam üstünlük hakda karar hiç wagt erte goýulmaýar. Onu şu gün şu pursat kabul etmek gerek. Belli bir karara gelmek sen elinde. Köngül aynasy. Yaş oglanlaryň biri diwarda asylgy duran dürbüýüni alyp daş töweregini sinlapdyr. Täsin zat, uzak aralykdaky zatlar hut ýanynda ýaly görnýän ekeni. Ol atasynyň ýanyna baryp bu täsirligiň täsirini paýlaşmak isläpdir. Ata, seret dürbü diýilýän zat ören täsin ekeni. Ol uzakdaky adam edil aýanda ýaly görnýär. Ýöne ýakyndan gördügiňçe, siňe sinladigiňçe, olaň renki üçüsi ýa-da tutukly bolýan ekeni. Köp zady goloýdan näle uzakdan tanap ýörseň, has gözel görnýär diýipdir. Atasy atygynyň elindäki dürbüýüni alypdyr. Hem astalym eýlesine seredişdirip, soňra ýyzyna uzatypdyr. Käteler bir zat hakdaky pikirlenmez dogry düşmänem bilýär. Bir wada maňzymyza batmaýan, halamaýan zatlarymyz soňlugy bilen bizim üçin haýyrly, peýdaly bolup çykýar. Şoň üçin bir gezek sinlanyňdan soň kesgitli netije çykarmaga bowlugym bolýar. Belki de bizim özümüz dogry saýgaryp, aýdym görüp bilýän däldir. Belki de özümüz görmek isleýän däldir, diýip atasy ýylgyrypdyr. Ýok, ata, asla beýle däl. Oý, gözel zady näçe golaýyňda gördügiňçe ýakymlahyry. Ýöne seredip gör. Ýakynlaşdygyça bulan renki, görkü ýitip başlaýar diýip dürbüýüni gaýtadan eline alyp sinlemaga başlapdyr. Nazar aýlasa, daş töwerek şeýle bir dury, nurly, her bir zat, agaçlarym, adamlarym, uş-gumurlarym öz renk roýuny, parlaklygyny, röwşenligini ekeni. Ata, siziň eliňiz degdi welin bu dürbü has dury görkezip başlady. Muň syr nämede diýip, ýaş oglan bileti gelji nazaryny atasyna dikipdir. Oglum, bu ýerde men üýtgeşik zat etmedim. Men diňe dürbüýüň aýnasyna siňen şaň tozanlar süpürşdirdim. Biz käteler başga zatlara gümrah bolup, öz köňül aýnamyza üns bermegi unutýas. Kalbyň öňüni guwar bagladygça, dünýäni hem durmuşy öz gözelligini görmek mümkinçiliginden mahrum bolýas. Her bir zady şaň açykly şekilde kabul edýär. Şoň üçin wagtal kalp aýnasyna, köňül gözgüsini elimizde girsek, ol ýere setanyny teýranyny siňen hemde ýalňyş düşünjeler oýarýan şaň tozanlary tyrip süpürip dursak, onda biz her bir zady hakyky öz keşfini, o odonlugyny görüp bilersiz diýip atasy jogap beripdir. Salgym. Jokrama Jogdal Tomus günleriniň birinde atalogul giň Fehra gedelenje çykypdyr. Gün dik depaqaly berenne olar çölüň jümmüşini aralaşan ekeni. Şol ýerde düşlemek isläp, arkalarynaky boş golanlaryny, iýbiçkilerini ýerleşdiripdirler. Bu ýollar geçmek aňsa adam däl ekeni. Ýöne täze zatlar bilmek, görmek, öwrenmek höwesi bu kynçylyklardan ürtünmelýär. Men bu ýere gelenime ören saat diýip ogly ýüregindäki begenjini mälim edipdir. Giňiş Tehrada, ýaýlyp ýatan ýaýlada, töwerekde ataly gollanmaşga zanly jemenede ýok ekeni. Tebigatyň howruny çoýunyp, oku, alym bilim, dünýä, durmuş hakdaky mesawy söhbet etşimi oturuşlaryny gün öýleden agypdyr. İýbiçkelerem tükenipdir. Oglum, sabr etmesek boljak däl. Bir çimlik suwa almanlar. Howa salkynla berenne ýyzymiza döner. Ýogsam bu tüpüsde halis egwarlap ýürümäge de ragwatymyz garmaz diýipdir. Emma wagt geçdigi saý üstesine suwuň ýokdugyny bilip duran ogul
has beter suwsap başlapdyr. Bir urt suw alandygyny içmän olsa-da kanaat etjek bolun oň ýoklugy oglanyň ýüregini howsala salypdyr. Ata, belki şu tarafa uğralar. Görýäňmi, hanha ol ýerde ýaýlyp ýatan deňiz bar ýaly. Häli gözümize ilmändir diýip oglun dillenipdir. Her bir zat gerekli wagty gözümize ilýän ekeni. Ýogsam hällenmäri şu tarafa serede otursagam hiç ansyrmandyr diýip oglun begenipdir. Ýok oglum. Ol ýaýlyp ýatan zat deňizde salgym. Üstesine has jüwzaly günlerde teşneleň nazaryna ilýän ilkinji zat şol. Sebäbi teşne adam suwa mätäç. Salgym bilen aralykda desine aşyp boljak bir menzil görnýändir. Emma sen şoňa tarap süýüşdigiňçe, olam şonça aňryp süýşer. Hemde oňa eňek basmak hergiz miýetler etmez. Suwa teşne mahalyň salgymy gowuluşmollar diýipdir. Atasy her näçe düşündirmäge çalışsa da, oğlan tinkesini dikip, asuda tolkunly şol deňde serede oturmuşyn. Gün ikindiden agypdyr. Iňrik garaly uğra berenne, ýanky deňizem gözden ýitip başlapdyr. Görýänmi oglum, biraz sabr etsek, biz alaýan salgymlaram gözden ýitjek ekeni. Egerde häli izine düşüp, uğruna eňen bolsak, bucağız güýjümizi ýitirip, asgyn mydardan gaçardyk. Inni öýe köwlenmäge de may boldy. Howa salkynlady. Arkaýyn ýygymize aşyp bilersiz diýip, atasy ýaňzydypdyr. Olar goşlaryny ýygnaşdyryp durkalar, heniz açylman galan bir çüýşe suwuň üstünden barypdyrlar. Ata, seret, biz nähaq ýere örtenipdir. Anha bir çüýşe suw bilenligimizde salgymlary gözlikip, sary sadylla bolup oturmazdyk diýip, oğul dillenipdir. Ýok oglum, asla beýle däl. Biz bugün bu ýerde durmuş tapaklarynyň birini öwrendik. Muňa meňzeş wakalar sen öňüňde entekler kän peýda bolar. Birdenke durmuş hadisalar aljyradyp, çykalgalary suwsan mahalyň seni öz gyrdabyna çekçek, dürli dümen salgymlar, bolar bolmaz pikirler, düşünjeler, oňar-oňmaz teklipler peýda bolar durar. Şo pursatda aladalara ýetir düşen seriňi durlap, onsoň özüňe gereğini dur akyl bilen saýlagyn. Çünki salgym suw bolup görünse-de, olar hiç wagt suwa öwürlýän däldirler. Belki şo wagt sabr etmelisin. Alaýjy salgymlar gözden ýetip, hakyky aýdynlyk bilen gurşalarsyň. Soňra ýene-de öz saýlan ýoluňy innigan dowam etjeksin. Onsoň biz unutsagam, biz unutmayan ykbal bar ahyry. Ykbalyň ýardamy bize aýny wagtynda şu bir çüýşe suw deýin ýeter durar diýip, atasy bu wakalaň syryny, sebäbini ogluna düşündiripdir. Derman. Mektebiň howlusyna darawatlaň saýasynda bir zada tinkesini dikip oturan okuwçy mugallimyň ünsüni özüne çekipdir. Epesli wagtlar bir durkuny üýtgetmän, nirädir bir ýere garap oturmasy, ýüzünde joşkun alamatlarynyň bolmazlygy, oň ýüreginde düýpli aladalan köwsarlaýanlygyndan habar berip duran ekeni. Mugallim okuwçynyň ýanyna baryp, eger pikirlerine päsgel bermeýän bolsa, şo ýerde oturmak isleýänligini aýdypdyr. Gelin ýollaşmaly. Heýem orny ýürekde bolan ufatlanmyzyň pikirlerimize päsgeli bolarmy? Gaýta pikirlerimizi saýhallamaga, urukdurmaga ýardamyňyza mätäç diýip okuwçy jogap beripdir. Zerre haýrymyz diýse-de, biz dag ýaly hoşnutluk duýýas. Ýogsa-da kermi dumanladyan aladalar näme? İki bolup taşına geçsek, olaň dogry çözgüdini taparsyp, mugallim özüniň pikir alşmaga ilgedikdigini mälim etipdir. Okuwçy biraz ýaýdanypdyr. Soňra içini nöküp başlapdyr.
Yoldaş mollum. Men durmuş hakyndaky hasaplamalarymda ya berden gaýdyan ya da öte geçýän. Näme üçindir garaşýan zadym hasyl bolup beren ok. Arnymdan çykýan zatlar bolsa meni begendiren ok. Men şu iki ýagdaýy sazlaşdyryp bilmän geçdim. Haýsy pikirleri göwnüm maglajagym bilmän, aljyrap galdym diýip okuwçy ünjül dillenipdir. Mugallim oňa şeýle jogap beripdir. Her kim öz durmuşyny özü has owulýar. Durmuşda biziň pikirlerimizi eýelýän esasan iki zat bar. Birincisi biziň üçin gyzykly zatlar. İkincisi biziň üçin gerekli zatlar. Ine biz şu ikisini alalaşdyryp bilemiz ok. Ýöne gyzykly zatlaryň hemmesi gereklidir öýtme. Gerekli zatlaryň bolýan gyzygy öz içinde ýygyşyrlygy duranlar. Özüňe ähmiýetsiz zatlary terk et. Olaň pikirini etmekden uzaklaş. Diňe durmuşyňa peýdasy bolan zatlara ünlüň gönükdir. Onsoň haýsydyr bir zatyň ähmiýetini, gymmatyny şol zatyň sana ýaraýanlygy ýa-da ýaramaýanlygy bilen ölçemi. Derman azy zat. Emma ol biziň dertlerden gutulmagymyza, şifa tapmagymyza sebäp bolýar. Şoň üçin mundan muýana özüňe gerekli zatlara gyzyklan. Durmuşyňa ähmiýetli zatlara ýapyş. Şonu allym merdime salýan baş aýlaýjy pikirlerden saplanyp, durmuşyň hakyky madasyny duýup ýaşarsyň diýipdir. Häsiýet. Güneşli günlöň birinde mugallim okuwçylaryny ýanyna alyp gezelenje çykypdyr. Halipalan her bir adamynne ders alarlykly bir waka ýüze çykýar. Bu edegem mugallim okuwçylaryna adaty bolşýaly durmuş tapaklarynyň birini bermegi ýüregine düwen ekeni. Ol okuwçylaryň birini ýanyna çagyryp, ýaňy oturdulan ýaş nahallaryň birini togurup gelmegi buýurupdyr. Okuwçy bir wada bu talaba geňirgense de halipasynyň buýrugyny destine berja etipdir. Mugallim oňa ýene bir nahal sogurmagy buýurupdyr. Okuwçy ikinji nahal üçin kynçylyk çekmändir. Üçüncü nahalam ýeňillik bilen sogurulupdyr. Soňra mugallim şol ýerde ösüp oturan äpet daragty görkezip, şonu sogurup gelmegini tapşyrypdyr. Ýoldaş mugallim, bu mümkin näl? Bu bir äpet köp ýaşan darag tahyry. Onu sogurmak beýlede dursun. Ýerinden gozgamaga da gurbatym çatmaz. Muny beýleklerem maşarmaz diýipdir. Mugallim ýalgarypdyr. Hem okuwçylaryň töweregine jemläp, biziň yaramaz enniklerimiz edil şu nahallar ýa-da daragtlar ýalylar. Wagt geçdigi saý olar barha ösüp, berkä, galyňap, äpet bir daragty öwürler. Hemde onu düýbünden sogurup aýyrmak kyn bolar. Bize öz yaramaz häsiýetlerimizden saplanmak agyr düşer. Belki başarmazlygymyza mümkin. Ýöne ýaş mahalymyz ýa-da yaramaz enniklen ýaňy ýüz berip başlan mahaly olardan saplanmaga ymtylsak, ihlas etsek, onu ýaşy häsiýetli adamlar bolup galar diýipdir. Ünsüň maksadyňda bolsun. Ýaşullaň biri üç oglunyň haýsy biriniň has ukuyply hem üşüklüdigini sinemagy isläpdir. Olaň hersine bir sagdak dolu ok hemde ýay berip, alaň meýdana alyp çykypdyr. Uzak aralykda bir nişanany dikip, perzentlerine ok ýay bilen şonu jaýdar urmagy tapşyrypdyr. Ol ilki uluglyny ýanyna çagyrypdyr. Han seret, sen öňde nämeler görýän diýip soranny ulugly. Men bu gurda göýek asmany, ýaşyl daragty, ýallyryk nişanany görýän diýip jogap beripdir. Ören ýaşy. Han onu okuňçyny hemde ýaýyny goýber diýipdir. Ulugly ýaýyny goýberipdir. Ýöne peýkam nişana degmän soğuk geçipdir. Sonra ikinci oğlunu çağırıp
Onunum nämeler saýgarýandygyny sorapdyr. Ýaşyl daratlan aňarsyna dikilen nişanany görýän diýip, ortanja ogul ekezlenip jogap beripdir. Atasy şol nişanany urmagy tapşyrypdyr. Ýöne muňam oky sowa düşüpdir. Soňra körpe oglun çağırıpdyr. "Han oglum, sen öňüňde nämeler görýän?" diýip sorapdyr. "Ata, men öňümde diňe bir nişanany görýän" diýipdir. Hemde okun şenäp, nişanaň edil merkezinden urupdyr. Öňünde maksat goýaňda, oňa sary ymtylanda, nazaryň diňe maksadyňda jemlensin. Gaýry owuny guşaklar hem aladalar, ünsüňi başga ýere sowmasyn. Bu üstünlük kazanmagyň hem maksada yetmegiň iň ygtybarly ýoludyr. Çarmaşyk. Atasy tukada oturan agtygynyň ýanyna baryp, beýdi oturmagynyň sebäbini sorapdyr. Agtygy käbir deň duşlaryndan öýke edenligini, çünki olar bilen sözüniň alışmaýandygyny mälim edipdir. Göwnüme bolmasa olar maňa sähel bir bahanada bada gatjak ýaly bolup dur diýip, içki howp urganmasyny ýaňdydypdyr. Atasy rowayat kısmı bir zatlar gurrun verip başlapdyr. Äpet bir daragat bardy. Şagalarynda kuş gumry, taýasynda ansan ogly dem diýinjalardy. Degre daşy alelwan gulgulälekler bilen örtülenni. Äpet daragat ansanlaň, kuş gumrylaň, güllüň başyny ýelpäp öter ýaly diňe myymyk şemallary goýberip, tozon şaňly hem qara ýelleri göwresi bilen gorap izine qaytarardy. Bir gün bu äpet daragatyň düýbünde bir ejizje çyrmaşyk peýda boldy. Her kim geňirgenip seretdi. Gaty geňne ýarsedy. Kökü ýokdy. Ýöne daragata mäkäm ýapyşypdy. Köksiz soýsuz näbelli zatdan üşürildiler. Ýöne bu da bir mihman. Oy bir näçe gün ýaşa bersin. Bu ýerleňe çöpüdär. Alşyp gitse özümizden biri bolarda diýişdiler. Ýöne köksiz soýsuz çyrmaşyk ilki daragatyň aýaklaryna oruldy. Soňra biline, boýnuna oruldy. Ödem ýuwaşlyk bilen anjytman, malaýymlyk bilen oruldy. Ondan soň urap galan türleri bir ýere üýşürip, elagasyz ýeller o ýerde bir söz ýazdy. Köksiz çyrmaşyk köklü daragty uğradyp bilýändir. Atasy bu tymsaly aýdyp berenne, agtygy durmuş menzillerine gabatlaşan adamlaryny, deň duşlaryny birme-bir gözüňinden geçiripdir. Olaň kimsini daragta, kimsini kuş gumra, ansana, alelwan güllere meňzedipdir. Ýöne bir näçesini bolsa, hini oýlaryny jemläp ýetişmänkä, atasy agtygynyň içki pikirlerini bölüpdir. Bilýämiň oglum, şu ýerdäki çyrmaşyk adamyň öz häsiýetlerine dömen, yaramaz enligidir. Ol bir wada gaty ýöneköy, sada, üns bererlik derejede bolmadyk zat. Emma wagtyň geçmegi bilen şol häsiýet terbiýelenmese, beýleki ýaşy häsiýetliň ýogyna ýanýandyr. Özüňe ünsli bol. Eger de sen hemişe ýaşy häsiýetleri duýlansaň, onda senden öýkeden adamlaňam dostuňa gürler diýipdir. Berentlik. Ustadynyň ýanyna 7 ýyl tälim sowadalandan soňra, alym basgan şaklaryna ayak basandan monça bolan şägirtleň biri begenjini, buýsanjyny daşyna çykarypdyr. "Halipam, şu gidişime dowam etsem, ýakyn wagtda alym belentliklerine çykaryn. Bu ýerde ähli zady öwrenenimden soňra aňarda näme galýa? Diňe bilenimizi öwredip ýaşa bermeli" diýip ustadyna ýüzlenipdir. Halipasy bu sowala sesini çykarmandyr. Diňe ýylgyrmak bilen çäklenipdir. Ertesi gün şägirdine ýanyna bir güne ýeterlik azyk owkatlaryny alyp, özü bilen ýola düşmegini tapşyrypdyr.
Şägirt aýdy şiýaly ýerine ýetiripdir. Ýolly halipasy şägirdine bakyp, "Hanseret, sen görýän iň belent ýeriň nire?" diýip sorapdyr. "Iň belent ýer ine şu garalyp görünýän dağlar" diýip, owan gaýratynaky geriş dağlara tarap elini tutupdyr. Halipasy, "Ýür ýola düşerik. Şol belentlige çykaly. Goý biziň çykmadyk belentligimiz galmasyn" diýipdir. Soň olar türkeşip, owa garadan saýlanypdyrlar. Epesli menzil aşanlarından soňra dağın düýbüne barıp ýetipdirler. Goş ýazdyryp bir sellem diňji alypdyrlar. Iň beýik dağ depesi şu bolmaly diýip Halipas dillenipdir. "Howa, iň belent ýeri şu. Düýbüne durup depäňe seretseňe başyňa maýlanyp gidýär. Depesine gözem ýetjek däl" diýip şägirdi onu makullapdyr. Soňra olar hayal ýagallyga ýol bermän dağ belentligine dyrmaşmaga başlapdyrlar. Surnugup ahyry diýen ýerlerine ýetipdirler bolyn, ýanky şägirt geň alçylyk bilen ustadyna ýüzlenipdir. "Halipam, biz ýolumuzy ýalňyşypdyr söýdýän. Iň belent depesi diýänimiz hanha o ýerde eken" diýip beýleki bir belentlige tarap elini tutupdyr. Halipasy ýylgyryp, "Ýok, biz ýolumuzy ýalňyşmadyk. Ýerde duran mahalyň görünýän iň belent ýer şu ýerdi. Mundan meýlesi gözümüze görünen okdy. Diňe belentlige çykanyňdan soňra beýleki beýiklik görüp bolýar. Ýadyňda bolsun, alym ýollarym, durmuş ýollarym hut şeýle. Haýsydyr bir zady okap, öwrenip özleşdireniňden soňra, haýsydyr bir arzuwy, maksady hasyl edeniňden soňra, kämilligiň we mümkinçiligiň inniki basgan çaklary, täze kapylar açylýanlar. Şeýle belentlikleri, täze mümkinçilikleri hiç wagt oturma ýokdur diýip, şägirdiniň düňkü sowalyna durmuş hakykaty hem paýgasy bilen jogap beripdir. Kämillige çäk ýok. Öňümizde asylly hem beýik maksatlaryň bolmagy, bizi kämillikleň, ajaýyplyklaň, täze belentliklerini, hatta henir adam ayağı düşmedik, täze açylmaly gerişlerini, üstünlüklerini iterip durýar. Zadyly taýak. Ýaş ýigitleň biri ähli arzularyny bir demde hasyl edýän zadyly taýak edinmek isläpdir. Ol kakasyndan ýol harjyny, azyk owkatyny alyp, töweregindäki tanymal bir alymyň öýüne barypdyr. Bu alym şo jelek aýlardaky iň meşhur alymlaň, şägirt ýetişdirýän mugallimlaň biri ekeni. Ýigit öz matlabyny aýdypdyr. "Men diýenini desine hasyl edýän zadyly taýak edinmek isleýän. Muň üçin nämeleri hemde näçe ýyl okumaly bolsa-da taýýar. Zähmetden gaçmam ýok. Haýsy iş buyursaňyz, aýdanyňyza mähetdel gyssagy bilen ýerine ýetirerim. Men şo taýak edinsem bolýar" diýipdir. Alym bu ýigidi synlapdyr. "Zadyly taýak edinmekden maksadyň näme? Onu näme ulanjak?" diýipdir. Ýigit arzulanyny hasyl etmäge ulanmakçy. Bu öz-özünden düşnükli ahir diýip jogap beripdir. Alym oňa, "Ol gaty seýrek gabat gelýän zat. Onu taýýarlamagam, ýasamagam aňsat däl. Ýöne sen bu zähmete döz gelip bilmezdigiň mümkin. Üstesine oň bir anjyk tarapy bar. Taýýarlayan wagtyň işiň çylşyrmdylygyndan, kynlygyndan ejizläp, tehel bir ah diýseňem ol öňkü adat kaddyna dolanýandyr. Ählisini gaýtadan başlamaly bolarsyň" diýipdir. Ol şeýle kynmy diýip ýaşy sorapdyr. Aňsat zat bolsa, her kimiň eline bir zadyly taýak bolardy diýip alym dillenipdir. "Her näme de bolsa men synanyp görüň. Köpden märi terimden çykmaýan hyýal bu. Belki nesibämde bardyr" diýip ýigit uludan dem alypdyr. Muň üçin ilki bilen 100 düýp agaç nahallaryny oturtmaly.
Olan iyidegini yetirip durmaly. Sonra yetişen darat bilen haysasının şahasy zadyl taýak ýasamaga laýyk bolsa taýlap almaly. Şol taýaga zadyl gudraty salmak üçinem zerur alımlar öwrenmeli. Öwrenmek hem taýýarlamak näçe ýyla çekýänem bolsa bir pursodam ýan bermeliler, ejizlemeliler, ýaltanmalylar, ýaýdanmalylar. Ahlasyna görä on güýji artyp gidýär diýipdir. Yigit alymyň bu şertleri bilen alalaşypdyr. Epesli ýyllar her bir aýdylýan işi ýadaman, ýaltanman ýerine ýetiripdir. Sowud alypdyr. Bilimi öwrenipdir. Alym goruny artdyrypdyr. Dürli alımlar özleşdiripdir. Her bir öwrenen zadyna amal edipdir. Tejribeler geçirip bir näçe täze zadyň üstüne açypdyr. Agaç şahalaryny, olan guruluşyny, peýdaly täsirlerini bir-birine satmak arkaly täze ösümlikleri döredip bolýanlygyny öwrenipdir. Olary haçan ekmeli, nirede nähili peýdalanmaly, beýleklere nenensi kömek etmeli. Mahlasy durmuşa hem äleme dahilli alym bilime malypdyr. Ol oglanlykda göňüne getiren, arzu eden mal mülküni derece mertebesine goşupdyr. Bir gün halifasy bilen özara söhbet edip oturqa, men zadyl taýak hakdaky arzuwma amal aşmady. Oňa derek göwün islen zadymy gazanyp bilýän derecede mümkinçiligim gurbum boldy diýipdir. Ýöne sen men ýanyma gelende eýem elinde zadyl taýak bardy diýip alim dillenipdir. Düşünmedim. Menne hiç zat ýokdy diýip ýigit geňirgenipdir. Biz köplenç her bir zada günü mansyna düşünmäge indi gedipdir. Senne zadyl taýagyň bitirip biljek işini başarýan arzuwlar, dörüjülükli pikirlenmeler, anam hem yeterlik ihlas bardy. Şu dördüsiniň bir ýerde jem bolmagyny zadyl taýak diýip kabul edäý. Onsoňam her bir insanyň pikiri oň üçin zadyl taýak, egerde ony beýik maksatlar üçin ulansa. Men üstüme düşen wezipe seň pikirlerini dogry düzgün bir tarapa gönüp durup, ugrukdurup bilmekdi. Men şeýle etdim diýip masta ýalgarypdyr. Ýoksa amam siz öz pikirlerinizi beýik maksatlar üçin sarp edip, ony zadyl taýaga ugrarsyňyzmy? Ýa-da onuň uğru agaç şahasy bolup galmagyna razymy? Haçan başlamaly? Ýaş oglanyň biri hemişe deň duşlarynyň ýanyna men dünýäni özgördük biljek pikirlem bar diýip olar bilen arzu hyýalyny paýlaşar eken. Aýlar, ýyllar ötüpdir. Ýöne dünýä şowur durşuny, şowur tarapyna öwrülip aýlanyp durupdyr. Dünýä beýlede dursun, gaýta oglanyň öz durmuşynda da göze iýler ýaly üýt göşüklük duýulmandyr. Ýöne ol hinizem özüniň asly maksadyndan dänmän ekeni. Men dünýäni özgördük biljek pikirlem bar diýip, ol oturan turan ýerine öz dünýäsini açmagy dowam edipdir. Ahir adamlaryň biri yer bolýar, arzu etmek gowzat. Ýöne netijesi bolmasa boş arzuwyň peýdasy ýok. Dünýäden öňürçi öz durmuşyny özgörtsen ow bolardy. Haçandan bäri şol bir arzuwa hiňlenip ýörsiň. Onu hasyl etmäge näme päsgel berýär diýip sorapdyr. Menne beýik arzu bar. Ýöne şol pikirlenmi durmuşa nähili geçirmeligini bilemok. Haçan nähili başlamagyň alagyny tapamok. Men saklayan zat şol diýip oglan jogap beripdir. Gitdi bir akıllardan maslahat soru. Belki ol sana dogry ýol salgy berer. Bu wagtda bizde de üýt göşük täkim düşünje ýok. Ýöne dünýäni özüňi özgördük bilmegem uly zat ahir diýip ol adam jogap beripdir. Bu maslahat ýaş oglanyň maňzyna batypdyr. Ol bir akyllaryň ýanyna barypdyr. Ähli arzu hyýallaryny, niýet maksatlaryny ma'lum edipdir. Men arzuwlarymmy durmuşa geçirmek üçin ýerine ýetirmeli her bir işimi
Ädimmi ädim ýazybam oýdum. Ýöne ýa-ha sähedi düşen o. Ýa-da pikirlenme çiýle düşüp durmy. Haçan o näme edip başlajagymy bilemok diýip oglan ardyna aýdypdyr. Akyllar ak sakalyny sypalap masta ýylgyrypdyr. Seni bökdüýän zat amsandan köpsüne mahsus ýagdaý. Şol bökdönçlük zerarly, adamzada behwitli, 100 miňlerçe arzu hasyl bolman galýar. Sen näme edip başlamalygyny bilemok. Ilki bilen bir zady puta belli. Hayırlı iş üçün her gün sehettir. İkinciden, başlamağın esası 3 tane başlangıç nokodu var. Şoňa eýerseň, hökman girişersiň. Birincisi, başlajak ýeriň kesgitli. İkincisi, başlajak wagtyň kesgitli. Üçüncüsü, dip akyllar demekdir. Ýaş oglan bir müşgül zady aýdar öýdüp, howatirlanypdyr. Bilýämiň oglum, arzularyňy hasyl etmek üçin ýerine de, ýagdaýyna da, amatly pursadyna da garaşyp oturmagyn. Arzulary hasyl etmegiň ýeketäk ýoly şolaň ugrunna hereket edip başlamakdyr. Bir söz bilen aýdanda başlamak gerek. Ugruna ýykylyp bir girişeniňden soňra ähli zat sen ihlasyň çynlygyna, düşünjäň çuňlugyna görä biter durar. Müşgüllikler pursatlary, kynçylyklar mümkinçilikleri öwürler. Mahlasy arzulary hasyl edip başlamagyň ýoly hiç tada garaşmazdan şoň ugrunna destine hereket edip başlamakdyr diýip akyllar jogap beripdir. Edip fong hak söylesem Dengmeden tüňdan wong ütsiz bolmaz Dawady ýelde fong yalan söylesem Dumansyz yanar wong ütsiz bolmaz Dawady ýelde fong yalan söylesem Dumansyz yanar wong ütsiz bolmaz Sen müfti Tegel bolmajaksın Gavri soğulaması Zor bilen versen Koyne bileti Koyne kurt kırsa da Fong itse gelmez Sevdiğim eklik fong bizlere namaz Bir perida gördüm fong diýdim ýylky pot Bagdada gys bolmaz fong kırgıztamaz Bulguryň şäherine fong ýatsy bolmaz Bagdad
dağıs bolmaz xon qırgıtamaz bulgurun şehrine xon yatısa bolmaz Şimdi hiç kimse kovğunan mırhali Alsan bir tardi soha orlayali Hatılık harmanamam yılısı olmaz Alsan bir tardi soha orlayali Hatılık harmanamam kov gitsi olmadı